Paytaxtymyzda Merkezi Aziýa tebitine ekologiýa we dançylygyny öpçün etmegiň möhüm meseleleri boýunça geçirilen halkara okuw maslahatam netijeli tarapdan häsiýetlerini we halkara çäreleri Birleşen Milletler Guramasynyň UNESCO guramasy, ösüş maksatnamasy we global ekologiýa gazety tarapyndan geçirildi. Okuw maslahatlaryň dowamyny çykyşlarda gahrman arkadagymyzyň ýoly goýan asylly işleriniň häzirki döwürde arkadagy gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikle dowam etmegi netijesinde tebigaty goramagyň, onuň baýlyklaryna netijeli we oýlanşykly peýdalanmagyň, ekologiýa rasaçylygyna gazanmagyň hormatly prezidentimiziň aryp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýanyny anyklady. Türkmenistan ekologiýa we daşky urşaw goramak meselelerine uly üns berýär. Bulgamda ýakynyň hyzmatdaşlyk etmegiň tarapdary bolup çykyş edýär. Belin geçilşiyali Türkmenistan ekologi meselesine düýpli çemeleşmelerini Birleşen Milletler Guramasynyň bogurdaky köp taraply resmi namalaryny durmuşa geçirmegiň ähli tebit temmeli gurarlarynyň utoşdurulmagynyň öňary üstüniň ýetirilmeginiň möhümdiginden uğralýar. Merkezi Aziýada ekologiýa meselelerine strategik çemeleşmeni kabul etmekde möhüm ädim hökmünde Türkmenistanyň ýürütüleşdirilen dödemi Merkezi Aziýada howanyň üýtgemi bilen bagly tehnologiýalaryň tebit merkezine döretmek teklibi bilen çykyş edenligine çekildi. Maslahatlaryň dowamyna kreasfera boýunça garaýyş 2050 we ony gazanmak boýunça maksatlar bilen baglykda milli meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Bu urda garaýyşlardan, maksatlardan hereket etmegiň maksatnamasyny taýýarlamaga tarap çäreler, maksatlara ýetmek üçin kiçi toparçylar döretmek baradaky meseleleri barada gurrun edildi.